Murat Sarıxanowyň döredüjük akwaly Aziýanyň örküjünde günüň şöpleleriniň mazaly çaýlan ýurdunda bu maňatlarynyň daw kertleriniň arasynda kitaby bilim baýlyk saýyp oň öýüň ähli baýlygyna taý görülýänliginiň hakykatyny açýar. Ol bilim çyragdyr diýen gadymdan gelýän aýtdyň Türkmen ýylysyny oğulluň aýanlygynyň tutuny armanda kädirläp goýýar. Bu kitap Türkmen poeziýasynyň esasyny goýan Mahmuly Pıragyň kitabydyr. Oy her bir öýde abadanlyk höküm sürsin. Oy saz ýanglansyn. Mukamlar gögünlüň ýagşy niýetini amala aşyryp, insan ruhuny gülletsin. Mehriban il halkym, oy size hemişe gözel ýaşaýyş miýetler etsin. Döwletli diýarda aýdym-aýdylyp saz çalynsyn. Çünki köňülle bary sazdadyr hem sözdedir. Türkmen halkynyň akwalyny öňünden gören Mahmuly Pıragyň garaşsyz we berkarar döwlet baradaky arzuwlarydyr. Gymmatly ünnewleri biziň alyp barýan döwlet siýasatymyzyň esaslaryny düzýär.